Xitay Halk Cumhuriyeti'nin Hanjin King Üniversiteti'nin magistraturasynyň 2-nji kursunda okuyan 1997-nji ýylda Mar welaýatynyň Baýramaly etrawynyň öňkü ady Partiyez we häzirki ady Türkmenistan Daýhan birleşiginde doglan Akmuhammed Berdiýew 28-nji maýda pyçaklanyp öldürilendigi barada habar berildi. Akmuhammedi ýakyndan tanıyan ildeşleriniň habar vermeklerine görä, Akmuhammed bir yerli Xitay watandaşy tarapyndan öldürilendigi we onuň näme sebäpden öldürilendigi barada anyk maglumat bilmeýändiklerini aýtdylar. Xitay döwleti merhum bolan jesetleri ýakýandyklar sebäpli Akmuhammediň jesedini onuň ene atasyna gowşurjak bolýandyklary we onuň üçin bolsa Türkmenistanyň Xitay konsullugyna ýüz tutandyklary, o ýerden bolsa 10 000 Amerikan dollary garşylygynda pul beren ýagdaýyňyzda merhumyň jesedini Türkmenistana gidýän kargo uçaklarynda uğradyp berer diýilen ýaly jogap bilen garşylaşandyklary habar berilýär. Munça puly tölemäne maddi ýagdaýlarynyň ýoklugy sebäpli sosial media ulgamlarynda merhumyň suratyny paýlaşyp, onuň jesedini Türkmenistana uğradyp, onuň ene atasyna gowşurulmagy üçin yurtdaşyndaky Türkmenistanlylardan pul kömegini isleýärler. Yurtdaşynda bilkaslaýyn eýesiz galdyrylan türkmen watandaşlarynyň her bir güni täze kynçylyklar bilen doldurulýar. Muňa goşmaça ýük hökmünde konsul işgärleri hem öz bähbitlerini sypdyrmaýarlar.